Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. 20 sentýabrda Türkmen häkimetleri Aşgabatda gurulýan ilkinji golf klubynyň açylyş dawrasyna taýýarlyklaryň görülýändigini ma'lum etdiler. Duşanbe günü Türkmenistanyň döwlet mediasynda paýtagtdaky Ýyldız mehmanhanasy bilen Bagyt köşkü binasynyň golaýynda gurulan golf meýdançasyndan süjetler görkezildi. Şol günü Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň gün aragatnaşyk arkaly geçiren video şekilli iş maslahatynda Aşgabat şäheriniň häkimi Şahmuhammed Durdulyň golf meýdançasyny dawraly ýagdaýda açyp bermek barada döwlet başçylygyna haýyş bilen ýüzlenendi hem habarda bellenýär. Maglumatda prezidentiň golf meýdançasynyň açylyş dawrasyna gatnaşjakdygy ýa-da gatnaşmajakdygy, şeýle-de bu dawranyň haçan amala aşyryljakdygy barada maglumat berilmese-de, Türkmen lideriniň dürli maksatly desalaryň açylyş dawrasynda gurulýan medeni köpçülikliň çäreler barada anyk görkezmeleri berendigi aýdylýar. Hususan hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda gurulan golf meýdançasynyň açylyş dawrasy münasibetli bir ýerde uly sport bayramçyk çäresini guramak hemde golf boýunça halkara bäsleşigini geçirmegi üçin etmek barada häkime anyk görkezmeler berdi. Dilip resmi maglumatda nytalýar. Ýeri gelene ýatlasak Aşgabatyň günorta gün watarynda 70 hektar meýdany eýleýän golf meýdançasynyň guruljakdygy barada Türkmen häkimetleri ilkinji gezek şu ýylyň 12 aprelinde habar berdiler. Bu habardan öň ýagny 7 aprelde Berdimuhammedowyň golf boýunça ady belli Amerikan usady Jack Nicklaus bilen duşandy we gepleşigiň dowamında Türkmenistanda golf sportuny ösdürmek boýunça hyzmatdaşlygyň perspektiwalarynyň maslahat edilendigi, Aşgabatda golf üçin meýdançanyň guruluşy proýektiniň gidişi barada hasabat berilendi aýdyldy. Şeýle-de Nicklaus Design kompaniýasy tarapyndan gurulýan golf meýdançasynda halkara ýarışlaryny geçirmek üçin dünýä standartlaryna laýyk şertleriň dörediljektigi, mundan başga tutuş ýurt boýunça ona golay golf meýdançasynyň guruljakdygy habar berildi. Taslamasyna we guruluşyna döwlet büdjetinden anyk näçe möçörde maliýe serişdesiniň goýup berilendigi aýdyňlaşdyrylmaýan Aşgabatyň golf klubynyň guruluşy dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwre gabat geldi. Şeýle-de guruk howaly çöllük ýurt hasaplanýan we öz territoriýasynyň 80%-ni garawum çölü eýleýän Türkmenistanda gurulýan golf klubynyň soňu bilen nähili dolandyryljakdygy we Türkmen hökümetiniň oňa sarp edilen pullaryň öwezini dolmak planlary resmi taýdan ma'lum edilmeýär. Sözümiziň ahyrine ýatlasak, Nicklaus Design kompaniýasynyň başlygy Jack Nicklaus Türkmenistanda golf sportuny ösdürmek niýetini bir näçe ýyl mundan öň ma'lum edipdi. Biz özümiziň bu urdaky baý tejribämiziň kömegi bilen iň gowy, iň ýokary hili golf meýdanyny gurarys diýip Jack Nicklaus 2015-nji ýylyň 7 maýynda prezident Berdimuhammedow bilen duşugynda aýdypdy.